Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Kaliforniya Üniversitetinde Halkara Nowruz güni beýil hem belenler. Aşgabatda Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler duşuşy geçirler. Arkadagy şäherinde halkara futbol duşuşy geçirler. Artyom Dzюба Rus futbolunyň täze rekordçysy. Bahar bayramy halkara Nowruz güni häzirki wagtda dünýäniň durly künjeklerine giňden belenilýär. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 21-nji mart halkara Nowruz güni diýip eglan edilmeginden bäri günnogaryň täze gününiň dawarasy hassa artdy. Kaliforniya Üniversitetiniň Davis hukuk fakultetinde bilim alýan halkara talipler buýyl hem Nowruz münasibetli ýürüýte çäre gurnarlar. Melim bolşýaly şeýle dawralar geçen ýyl hem geçirilipdi. Aziýa Birleşigi bilen hyzmatdaşlykda guraljak çäre 2025-nji ýylyň 18-nji martynda sagat 12:00 Kaliforniya Üniversitetiniň Davis hukuk fakultetiniň esasy meýdançasynda geçiriler. Şol güni bu fakultetde okuyan talipler özü ýurtlaryna degişli millet tagamlary hödürlerler we milli el işlerini görkezýän sergi bilen köp sanly mehmana tanıştyrarlar. Bu ýerde türkmen tagamlary bilen bir hatarda milli el işleriniň sergisi hem gurnulyp mehmanlara ýurdumyzyň medeni mirasy tanıştyrlar. 2025-nji ýylyň 10-njy martynda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk onaşmak ýyly diýip eglan edilmek hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň hökümetiniň halkara gurumlary bilen bilelikde geçirjek halkara çärelerine bagşlanan briefing geçirilip, duşuga Türkmenistanda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň hemde halkara gurumlarynyň wekilhanalarynyň ýoldaşlary we işgärleri, milli hemde daşary ýurt köpçüliklerine habar terişlerinin ýoglaşlar hemde wekilleri gatnaşdylar. Briefingiň dowamynda şu ýylyň mart aýyna geçirilýän halkara derejesindäki has möhüm duşuşyklary barada habar berildi. Raşid Meredow ilkinji Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi sammitiniň öňü syrasynda Aşgabatda Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler duşuşynyň geçiriljekdigi barada habar berdi. Şunuň bilen baglykda gatnaşçylaryň ünsi türkmen halkynyň milli lideriniň Euronews teleýaýlymyna interwýusynyň ähmiýetini çekildi. Sohbatda şunuň dowamynda Türkmenistanyň dünýä siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça resmi garaýşlary beýan edilýär. Çykyş eden Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň we ýürütülüşdirilen edaralarynyň Ýewropa Birleşiginiň, Ýewropanyň Tezeleş we Ösüş bankynyň, Aziýanyň Ösüş bankynyň, Türkmenistandaky wekilhanalarynyň ýoglaşlary, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň, Germaniýanyň, Hindistanyň, Liwiýanyň, Pakistanyň, Malaziýanyň hemde Fransanyň diplomatik wekilhanalarynyň wekilleri Türkmenistanyň paragatçylygy, durnuklyk we ykdysady utguşygyny ilerletmekdäki ornuny nyktadylar. Geçirilmek meýilleşdirilýän duşuklaryň ähmiýetini bellemek bilen gatnaşçylar halkara meseleleri boýunça pikir alşmak hemde ähli mumu we sevitleýin gün tertibindäki möhüm meseleler boýunça garaýşlary beýan etmäge mümkinçilik berjek iri halkara çäreleri barada berilen maglumatlar üçin minnetdarlyk bildirdiler. 12-nji martda Arkadagy şäherinde AFK-nyň çaýgyş ligasynyň çeýrek finaliniň jogap duşugy geçiriler. Arkadagy stadionynda Arkadagy topar bilen Hindistanyň East Bengal topar duşuşar. 10.000 orunlyk sevitiň ilkinji akylly şäheri bolan Arkadagy şäheriniň stadionuna halkara futbol duşugy geçiriler. Duşuk Aşgabat wagty bilen 15:30-da başlanar. Bu toparlaryň ilkinji duşugy geçen hepde Hindistanda geçirilipdi. Hindistanda geçirilen oýunda Arkadagy topary duşugyň 11-nji minutyna Ýazgylyç Gurbanowyň geçiren golu bilen 1-0 hasabyna üstün çykypdy. Öňde boljak duşu hem futbol janköýerlerine uly gyzyklanma döretdi we şäher üçin esas futbol bayramçylygyna öwürler. Artyom Dzюба Russiýanyň futbolçylarynyň arasynda iň köp gol geçiren futbolçy boldy. Onuň futbol durmuşyndan geçiren gollarynyň sany 234-de deň boldy. Häzirki wagtda Russiýanyň Akron toparyny düzümine çykyş edýän Artyom Dzюба Rus çempionatynyň 20-nji tapgyrynyň çäklerine Krylia Sovet toparynyň derwezesinden geçiren golu bilen Rus futboluny täze rekordyň eýesi boldy. 36 ýaşyndaky futbolçy gollarynyň sanyny 234-de ýetirdi. Mundan ozal bir rekord 2017-nji ýylda futbol bilen hoşlaşan we 233 gol geçiren Aleksandr Kerzhakowa degişlidi. Dzюба Zenit topary bilen 4 gezek Russiýanyň çempionu we Russiýanyň Superkubogynyň eýesi boldy. Ol bu topary bilen 2 gezek Russiýanyň kubogyny gazandy. Ol gysga wagtlygyna Türkiýanyň Adana Demirspor toparyna hem çykyş etdi. Russiýanyň Spartak toparyny ýetişdiren futbolçylaryndan bolan Dzюба Lokomotiv, Tom we Rostov ýaly toparlaryna hem çykyş etdi.
Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimizin ilk sanyna görüşýänçek hoşta bolun.